Salam aleykum ence. Aleyküm. Salam eli. Goňşy, gurgunçylykmy? Gowum ýagdaýlaryň. Salam. Tugöleme, näme bir ýerik ugradyňyzmy? Owa var ýa. Atamlara var ya. Şeýlemi ataňlara barýaňyzmy? Tugöleme. Eneňe de Awa, bolýar. ataňa da salam aýt bolýarmy? Saga mança baryn. Ýoluňyzam ak bolsun. Ene, gyzgynçyk çörek. Alyň, ýoluňyza ýoldaş bolsun. Alyň. Sag bolun nawat ýeňe. Owa daglara Bolýar. da salamyňyzy ökman ýetirer. Bolýar, sag boluň. Saga manmaryň. Ýoluňyz ak bolsun. Sağ olun. Taňry alkasyn ence. Taňry alkasyn. Sağ olun. Sağ olun. Sag bolun. Siz Owad Aydınlar radioýaryny dinleýäňiz. Bedelki ataňlary bar ala oğlum. Soňam görüp berersiň. Bamy? Yol hereketiniň howpsuzlygy, ömrümiň rahatlygy. Hormatly sürücüler. Akylly jotursan, derrewçik barar soňum. Hormatly prezidentimizin Bolýarmy? başçylygynda elan edilen ýol hereketiniň howpsuzlygy, ömrümiň rahatlygy atly asylly ýörelgi häzirki döwürde ähmiýetini hasy artdyrýar. Şu aýdyň wezipeden uğralyp Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň Oda arslan kakamlara bararsmy? Ha oğlum, hepman barar. Wi, min tawusyň köýneklik matasyny undaýdyr. Ay doğru. Gedelençe çıkan raýatlanmadyň diň jarşy netijeli we ýokary derejede geçmek üçin sürücüleriň ulaglarynyň tehnik taýdan guratlygyna göz ýetirip, hava şertlerine göre belirlenen tizlik kadalaryny berjay edip, Çörek mukaddesdir o. Uzak yola çıkılanlar hemişe çörek alınır. Tamdır şöyle süýüşsen. Ha oğlum, çöregim bitin, başım bitin. Ece kakama ak dondurma alıp bereyim. Alars oğlum. Var oğlum, alart. Vay Ahmet, haberdar bolýarmy sen? Cıcan. Merkez 390 merkez. Aşgabat Mara avtomobil ýolunyň 26-njy kilometrinde ýoldan çykan ulag wa tizlik mançylyk gullugyna habar beriň. Merkez düşünni. 330 yer düşünni. Ahmet. Dogan gowum ýagdaýlaryňa. Çagan köşeşdiriň. Rahatlanyň. Häzir. Seri sap bolun, ýuwaşlyk bilen. Durly howply hadisalarda adamlara dogry berilen ilkinji kömek betwaçylygyň öňüni almaň iň howpsuz ýoldur. Eliň aýagyny duýýanmy? Gymylama rahat otur. Sen oňmy? Gowy. Gymylama. Bärik seredin.
Size zat bolmady dämi? Hemme zat gowy çöreğimiz bitin eken. Çöregim bitin, başım bitin. Awtologumyzda ilkinji kömek üçin lukmançylyk derman gutusynyň bolmagyny üçüne dedi. Her bir raýatyň ilkinji lukmançylyk kömegini bilmegi adamyň alan tenşiketinden tiýid we wagtyny sagalmagyna öz oňyn täsirini ýetirir. Oýlan, tiýizligiň bellenilen kadadan arttyrylmagy sizi barjak ýeriňe de ýetirmän hem biler. Ulug hereketde wagtyna ýolagçylaryň sürüjüýüniň ünüsini onu dolandyrmakdan sowmagy gadagandyr.